Berçelerin bu täsirligine menem hayran kaldım. 30 yıllık diploması olan İmamoğlu'nun diplomasını atkaz ettirip elinden alan Erdoğan, Tayyip, bu özekte onun adına Tayyip Erdoğan'ın diplomu yok değildi. Assalamu hurmatly illeşler, hormatly vatandaşlar. Şu ýary kelleli illeşimize hemmeňizem görendiриňiz. Şu ozaldyky videodaky. Şu illeşime sora berjek bolýandy. Sen şon ýaly akylly bolýanysyň. Ondan Türk Respublikasynyň içerki siýasatyna girjek bolsaňda, Özgür Özel näme diýdi? Erdoğan'ın diplomu barmy, ýokmy hakynda gürüň etdiýärmi? Ya Ekrem İmamoğlu näme üçin basyldy? Şo hakynda gürüň etjek bolsaň, gelseň bilen Türkmenistan hakynda gürüň ederikdi. O Serdar Berdimuhammedowyň näle bir kanun prezident hukmunda oturanlygy hakynda gürüň ederikdi sen bilen. Ya oňa gaýratyň ýokmy? Ya erkek sıfatındaky heleymi sen? Haça sen ol geçenlerde bütün dünya Amerika'nın şu harbi uçakları Türkmenistan'a gonup yara getirenler hakkında gürün ettiğilen bütün dünya özüm. Hatta sen Rusya propaganda kanallarının bile görkezdi şonu. Ayttılarım. Şondan Türkmen eskeri dinlen zat deyip ne edip yiyorsun ha? Hükümetin propagandasını içecek oluyor mu? Böyle ne etsen şunu et de gerek olsa hükümeti olmalıp götün verey. Yöne gelsen bilen eğer Türkiye'nin içerki siyasetine karşı olsun, gelsen bilen Türkmenistan hakkında gürün ederikdi. Serdar Berdimuhammedowyň näle bir kanun prezident bolanlygy hakkında gürün ederikdi. 39 yaşında prezident oldu. Ol kakası 20 ýylda konstitusiýasyny, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny ütkedip 40 yaşa düşürdü prezidentlik möhletini. Şoňa bile de doğru gelmeýär. Türkmenistan'ın baş kanunu konstitusiýasynyň 69. maddesi näme diýär? Türkmenistan'a prezidente dalaş etjek adam 40 yaşında doldurmaly bolýar diýär. Näme şunu 39 yaşında prezident bolýar? Ya olary näme ruhsatmy? Ya sen saýlaw kodeksyny açyp okap gördüňmi özüň wapşe? Haça sen nirden okarsyň ay? Saýlaw kodeksynyň 3-nji maddesi, 22-nji maddesi, 44-nji maddesi, 46-njy maddesi, 76-njy maddesi okap gördüňmi sen näme diýär şo taýda? Serdar doğrudan prezident bolup bilýärmi ka? Şoňa laýyklykdy. He? Özüm Kazan'da student diýip ýörsiň özüňe. Günün taksiden açılana, dastavkadan açılana. Batırağa sen şu Rusya Federasyasında. Näme okap ýörsiň? Uğrun ayda gayrat etdene. Onun o pul äzir çöpläp ýörsiň, Türkmenistan'a gelip bir edara wziatka bilen işe girjek bolýarmy? Onda Hudaý saklasyn sen ýaly samsyk spesialist de hunärmeni. O edarany çökürersin sen, luboy bir edara barsaň da. Kellen boşa senin ana taxtaýa aldy. Gürlejek bolsaň hakykaty gürlede. Iňberse şu öz etrafyndaky ýollary görkezilimin tanynda näle ýagdaý bar ýollaryň. Şäherin içindeki rayonlaryň arasyndaky ýollary görkezdi onda. Lewat vilayatyny görköz gaýratyň bar bolsa şon ýaly. Ya adamlaryň döwlet dükkanlarynyň önünde çüregini oturdurulmagyny görköz. A Russiýada uruş bolupdyr o. Şonda mı adamlar çüregini oturdurýarmy görýärmi sen Kazan'da şol zatlary? A ýöne Türkmenistan'da var ha. Göze ilme hakikatten siz ýaly ýalakalary inşallah bir öwrüm bolsun Türkmenistan'da. Döwlet telewizionyalarynyň görkezeriz. Kämellik ýaşyna ýetmedik çağlar ýüzüňe tüýkürer. Şu diktatura, halopçylyk edenim üçin-de. Hoş sağ olun illeşir.